Ýagşydan at galar ýaman nenneza. Müýgesiz tal bolsun, ýaprag bolsun. Özü sungat bolsa aýsyn aýdym. Elle dutar gıcak depreg bolsun. Aýdym aýsyn ýanglandyryp düzleri. Oy sazlar çalınsın ajyk ziyada. Sungat serhoş etsin gara gözleri. Saz diýilse haneden salyada. Oň şägirdi any çary agany. Dutar tas gepläpdi häzir bolmasaň. Ýaklatdylar pirim Kammar babany arslan ýörekýä kesin bolsa. Hormatly diýjegler, şeýleýän ýazgymyzda bir ustad satir, ustad Halifa Sadanamyz Hammada ady bilen halkymyzyň aňyna galan, ajaýyp sazlary bilen ýadyna galan Handurdy, Jumadurdy fon. Ustad insi, şägirdi, anlaçar Jumadurdy fon mehriban ogly Gezer Sadanamyz Arslan Jumadurdy fon çalyp berjek ajaýyp sazlaryny dinlemäge çagyrýar. Dinlen Ledatar Arslan Jumadurdy.